Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeli. Garaşda baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýol başlygyny alyp barýan işler berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne münasip ýüroglar bilen üstünde kurwaşany. Munyň şeredini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 28 iyunny paýtatymyzda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow bilen resmi sapar bilen ýurdumyza gelen Qırgız Respublikasynyň prezidenti Habar Japarowyň arasynda gepleşikler geçirildi. Dostlukly ýurdum başlygynyň uly kerwani motosikletçiler eskordynyň uğratmagyny Aşgabatyň merkezine ýerleşýän Garaşdyrlyk meýdanyna geldi. Bu ýerde belent mertebeli mehmany resmi taýdan garşylamak dabrasy boldy. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow kärdeşini Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary bilen tanışdyrdy. Öz nowbatyny prezident Habar Japarow döwlet başlygyny Kırgızstanyň hökümet wekiliýetiniň agdalary bilen tanışdyrdy. Hormat garawulynyň eskerleri dawraly nizam bilen garaşdyrlyk meýdanyny geçdiler. Soňra awtomobil kerwani hormatly atly nizamyň uğratmagyny Oğuzhan adynyň köşkler toplumyna tarawurdy. Bu ýerde iki ýurdun döwlet baýdaklarynyň öňüne resmi surata düşmek çäresi boldy. Soňra iki çäk görnüşdäki ýokary derejeli gepleşik geçirildi. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow prezident Habar Japarowy sahawatly türkmen topragyny görýändigine şahatlygyny aýdyp, oňa Türkmenistan resmi tapar bilen gelip görmäge iýerilen şakyly kabul edilmegi üçin minnetdarlyk bildirdi. Milli liderimiz dogonluk Kırgızstan bilen hyzmatdaşlygy möhüm ähmiýet berilýändigini belläp, belent mertebeli mehmanyň Kırgız Respublikasynyň başlygyny hökümini biziň ýurdumyzda uran ilkinji saparynyň ören netijeli boljakdygyny önem bildirdi. Prezident Habar Japarow mähirlik kabul edilmegi üçin hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow kakasy Melik Berdimuhammedowyň ýogolmagynyň tutuş türkmen halky üçin öwedini dolup bolmajak ýetki bolanlyk sebäpli ýene bir gedek çuňur gynanjyny ma'lum etdi. Söhbetdeşler dostlukly birek-birege inanşmak ýagdaýyna geçen gepleşikleriň dowamyny türkmen Kırgız gatnaşyklarynyň giň ugurlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Olar häzirki döwürde hyzmatdaşlygyň strategiýasyne eýe bolup, ötüşiň täze derejesine çykýan. Şeýle taraplar sevtary we halkara gün tertibiniň öder gylyklama berilýän wajyp meseleler boýunça pikir alşdylar. Soňra gepleşikler iki ýurdun resmi wekiliýetleriniň agdalarynyň atnaşmagyny giňişleýin düzümde dowam etdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly Habar Japarowyň Kırgız Respublikasynyň prezident hökümini ýurdumyza resmi tapar bilen gelmeginiň bu ýerde geçirilýän duşuklaryň ähmiýetini artdyrýar. Gepleşikleriň şäklerini iki tarap bilen gatnaşyklaryň ýagdaýyna baka berilmegi, onuň geljeki ugurlarynyň keskitlenmegi we bar bolan meselelerin aralyp maslahatlaşylmagy ähmiýetli bolup durýar. Türkmen Kırgız gatnaşyklarynyň möhüm biniýatlary bardy aýdanynda ilkinji nowbatda onuň möhüm ugurlaryny iki tarap bilen gatnaşyklaryň geljek ötüşine bolan garaýyşlarda özara düşünişmegi berkitmekde we sewit hemde halkara hyzmatdaşlyk göstermekde aýratyn möhümdir diýip döwlet başlygymyz sözünde dowam etdi. Türkmenistan bilen Kırgızstanyň iki tarapdaýyn hemde halkara derejesinde hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlary ekologiýa we tebigaty goramak uguru boýunça gatnaşyklardan ibaratdyr. Milli liderimiz Türkmen Kırgız hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlary bardy aýdyp, energetik ulgamynyň onuň wajyp ugurdugyny bellädi. Hususan gurrun Türkmen tebigatyny we elektrik energiýasini Kırgızstana iýermeň texniki guramaçylyk meselelerini we beýleki wezipeler aralyp maslahatlaşmaga taýýardyr diýip döwlet başlygymyz bellädi. Şunlukda üstänşir ýurt bilen ilanlaşyk boýunça zerur bolan ýagdaýyny üç tarapdaýyn bilermeler duşugyny guramagyň maksadalykdygy bellenli. Ulug ulgamy hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň hataryny görkezildi. Hormatly prezidentimiz medeni insanperwer we ilim bilim ugurlary boýunça iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ören wajypdygyny aýtdy. Gepleşikleriň şäklerini iki dostlukly ýurdun milli taryhy sport desturlaryny dikeltmek işini hyzmatdaşlygyň wajypdygy bellenli. Belent mertebeli mehman Türkmenistana resmi tapar bilen gelip görmäge çakyly üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, Kırgız wekiliýetiniň sahawatly türkmen topragyny türkmen dogonlar tarapyndan mehmansöýerlik bilen kabul edilendigini aýratyn nykdy. Prezident Habar Japarow portotdan peýdalanyp, türkmen halkyny Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy bilen mutludy. Şeýle-de Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatyna şu ýylyň 28 martyna geçirilen saýlawlarynyň guramaçylykly geçirilmegi, onuň başlyklygyna Türkmenistanyň prezidenti Gurban Berdimuhammedowyň saýlanmagy bilen gutlap, munyň ýurdun gülläp ötüşine gönüktirilen siýasatyň türkmen halky tarapyndan giň boly we eýe bolýanyny aňladýanyny nykdy. Sowda ykdysady, medeni insanperwer ugurlardan hyzmatdaşlyk ýegürdül mümkinçilikleri eýedir. Belent mertebeli mehman hormatly prezidentimiz özü üçin üstünlik amatly pursatda Kırgız Respublikasyna resmi sapar bilen gelmäge çağırdy. Giňişden düzümdäki
Türkmen-Kırgız gepleşikleri tamamlanan soň iki tarapdan resmi namalara gol çekmek dabarasy boldy. Döwletary gatnaşyklarynyň şertnamalaryň hukuk büniyadynyň üstüne ýetiren resmi namalar toplamy Türkmenistan bilen Kırgızstanyň netijeli hyzmatdaşlygy giň ugurlar boýunça işçiň ösdürmäge, gadymy döwürden bäri dogunluk halklar baglanşdyrýan dostluk we hoşniýetli goňşuluk gatnaşyklaryny berkitmäge ygrarlyklarynyň nowatdaky suwutnamasyny urly. Soňra prezident Gurbanguly Berdimuhammedow we Sadyr Japarow bilelikdäki beýannama öz gollaryny goýdular. Soňra iki döwletiň başdanlary köpçülikden habar berişdirýärleriň wekilleriniň öňüne çykyş etdiler. Ýokary derejede geçirilen Aşgabat duşugynyň jemleri barda edip, hormatly prezident we onuň üstünlükleri beslenjekdigini ynam bildirdi we Kırgız Respublikasynyň prezidentine we onuň ýanyna bolýan wekilletiň agdalaryna gepleşikleriň netijeli, açyklyk, birek ynanşmak we düşünşmek esasynda geçeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Parakatçylyk we howpsuzlyk meselelerinden başga durnukly ötüşkemde onuň düzüm bölekleri, energetika howpsuzlygy, halkara ulaw üstü şirkatlarynyň ösürmegi, ekologiýa we daşky urşaw gormak ýaly iklimi gün tertibiniň ören möhüm ugurlar boýunça tagalalar utgoşdurmak dowam etdirler. Ýokary derejede geçirilen duşugyň netijeleri barda edip, prezident Sadyr Japarow mähirlik kabul edilen üçin hormatly prezidentime hoşallyk bildirdi we dogunluk türkmen topragyny dostlukly ýurdun durmuş ykdysady ötüşine ýeten derejesi bilen tanışmak mümkinçiligine eýe bolanlygyny kanagatlanma bilen belledi. Taraplar köp meseleler boýunça özara düşünşmek pikirine geldiler. İki taraplaryň bäkbitler nazara alınıp, degişli alalaşyklar gazanyldy we oňuň çözümüň wezipeler kesgitlenildi. Oğuzhan Köşkler toplumynyň resmi kabul edişikler zalyny belet mertebeli mehmanyň hormatyny döwlet başlarymyň adyndan resmi günortanlyk nahar berildi. Onuň dowamyny iki döwletiň başdanlary söz söylediler. Kırgız Respublikasynyň prezidenti ýurdumyzda bolan 2 günlük resmi saparynyň maksatnamasy tamamlanan soň Aşgabatyň halkara howa menziline bardy we Türkmenistanyň ugrady. 29 iyunna Turkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Russiya Federasyasynyn prezidenti Vladimir Putin, Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan, Kazakystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew, Tajikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon, hemde Russiya Federasyasynyn federal ýygnagynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko bilen telefon arkaly söhbetleşikler boldy. Olar milli liderimizi dogluň güni bilen tüýsürekden utlap, döwlet başlarymyza berkjan saglyk, awadançylyk we köp ugurly döwlet işini mundan beýlegem üstünlükler ardy etdiler. Söhbetleşikleriň dowamyny hyzmatdaşlygyň meselelerim aral maslahatlaşyldy. 29 iyunny hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow dogluň güni münasibetli ýurdumyzyň ýolbaşçylar düzümünden gutlawlary kabul etdi. Ýakyn eginleşleri, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary, Milli Geňeşiň mejlisiniň ýolbaşçy, döwlet başlarymyzy 64 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden utlap, milli liderimize berk jan saglyk, awadançylyk, ýurdumyzyň rowançlygynyň, hemde mehriban halkymyzyň awadançylygynyň bäkbidini alyp barýan giň erimli döwlet we jemgyýetçilik işlerini egsilmez güýç, gaýrat we täze üstünlükler ardy etdiler. Ýygnananlar watandaşlarymyzyň adyndan diýarymyzyň arasy asmanynyň astynda ýaşamak hemde dörejülikle zäkmet çekmek bagty üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, täze taryhy eýýamyň benet maksatlaryna üstünlükle ýetmek we öňde goýulan wezipeler çözmek üçin ähli tagalarlar etjekdiklerini inanyrdylar. Hormatly prezidentimiz gutlawlar hemde hoşniýetli arzuwlar üçin eginleşlerine minnetdarlyk bildirip, olaryň takyk we sağlaşykly işiniň ýurdumyzyň durnukly ötüşi we rowançlyk ýoly bilen mundan beýlegem üstünlükli öňe gitmäge ýardam etjekdigini ynam bildirdi. Şeýle şol gün hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Hadis Süleymanpur kabul etdi. Mehman wagt tapyp kabul eden üçin hoşallyk bildirip, milli liderimizi dogluň güni bilen tüýsürekden utlady. Hemde döwlet başlarymyza täze taryhy ýamda ýurdu ösdürmeň giň möşhurly meýilnamalaryny amala aşyrmakda täze üstünlükler ardy etdi. Söhbetleşiň dowamyny milli liderimiz we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ýolbaşçy, hyzmatdaşlygyň geljegi bardy pikir alşyp, Türkmenistanyň kädirki wagtda bu guramada başçylyk etmegi hemde degişli konsepsiýanyň durmuşa geçirmek wagtda gatnaşyklaryň esasy ugurlaryny ünitjekdiler. 29 iyunny hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretary Bagdad Amreýew kabul etdi. Mehman wagt tapyp kabul edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, döwlet başlarymyzy dogluň güni bilen utlady we milli liderimizi watanymyzyň awadançylygynyň we halkymyzyň bagtyarlygynyň bäkbidini alyp barýan asly işlerini täze ajaýyp üstünlükler ardy etdi. Duşuň dowamyna döwlet başlarymyzy we Türksoy geňeşiniň ýolbaşçy iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň okgunlyk ýatyta eýedigini kanagatlanma bilen belläp,
Hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir açdylar. Hemde sewda ykdysady we insanperwer medeni ulgamlarda netijeli gatnaşyklar çuňlaşdyrmaň wajypdygyny bellädiler. 29 iýuny hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Lukoil açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň ýolbaşçy Wagit Alikperowy kabul etdi. Işewur wagt tapyp kabul edilmegi üçin hoşallyk bildirip, döwlet başlanymy dogluň güni bilen gutlady we berk jan saglyk egsilmet güýç gaýrat hemde köp uğurly işini täze ajaýyp üstünlükler ardyp etdi. İşiň ýagdaýda geçen duşuň marşyna bar bolan kuwat hemde onun netijeli peýdalanmaň meýilnamalaryny nazara almak bilen hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir açyldy. Şeride şol gün hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Kamaz açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň baş direktory Sergey Kaganiny kabul etdi. Russiýanyň iri kampaniýasynyň ýolbaşçy wagt tapyp kabul edilmegi üçin hoşallyk bildirip, Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň mähirli salamyny hemde milli liderimize bagyt abadançylyk we häzirki döwrüň belet maksatlaryna ýetmeň ýoluny üstünlükler bardaky tüýsürekden çykýan arzuwlaryny ýetirdi. Portotdan peýdalanyp mehman döwlet başlanymy dogluň güni bilen gutlady. Hemde türkmen halkynyň bagtyarlygynyň we abadançylygynyň bekbidini alyp barýan ýagurdaly döwlet işini täze üstünlükler ardyp etdi. Duşuň çäklerini hormat prezidentimiz we mehman diýip bolan hyzmatdaşlygyň kädirki ýagdaýyny we onu mundan beýlägem giňeltmeň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Şeride şol günü hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Fransiýanyň meşhur buýuk kampaniýasynyň prezidenti, baş direktory Martin Buyu kabul etdi. Ýewropanyň iri kampaniýasynyň ýolbaşçy wagt tapyp kabul edilmegi üçin hoşallyk bildirip, döwlet başlanymy dogluň güni hemde şol günki şanly waka arkadagy mehmanhana toplamynyň açylmagy bilen tüýsürekden gutlady we milli liderimize berk jan saglyk hemde jogapkärli döwlet işini täze üstünlükler ardyp etdi. Duşuň dowamyny özara gatnaşyklaryň geljegi barada pikir açyldy. Türkmenistanyň durmuş ykdysadyň ötüşiniň ileri tutulýan uğurlaryny, senagat kuwatyny artdyrmak we durmuş ulgamyny döwrüpaplaşdyrmak boýunça gözüňde tutulan meýilnamalary nazara almak bilen Fransuz kampaniýasynyň täze bilelikdäki tatdamlar amala aşyrmaga gatnaşmagynyň mümkinçiliklerini garaldy. 29 iýuny hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow günü-günden gözelleşýän ak mermerli paýtatymyň ajaýyp günjeklerini birine bina edilen Kaşyň arkadagy mehmanhanasynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Şu ýyl bellenilýän şöhratly sene watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygyna başlanyp ulanmaga berilýän täze döwrüwap binalar ýakynlaşyp gelýän ähmiýetli sene münasibetde gurulýan dawarlary öz bolşly bayramçylyk öwüşgün şaýdy. Hemmeler Türkmenistan ötüşüň täze benetliklerini çykaran ägürdül ötüşleri we senen özgörtmeler başyny maslahatçy we ruhlandyrçy bolan hormat prezidentimizi uly joşgun bilen garşyladylar. Mehmanhana toplamy ýarym aýlaw nal görnüşinde bolup, onuň eýleýän meýdany 220.000 iňe metrden gowrakdyr. 14 gatly mehmanhananyň beýikligi 76,5 metr. Ol uzunlygy 290 metr bolan merkezi binadan we oňa goşulýan iki binalardan ibaratdyr. Merkezi bina goşulýan ganat görnüşdäki binalaryň her biriniň uzunlygy 134 metrdir. Toplamyň şäginden emeli derýanyň geçmegi bu tatsamanyň esasy aýratynlyklarynyň biri bolup durýar. Derýanyň uğruna deniz almak we gedelen jetmek üçin niýetlenen seýilgäk zolu gurulypdyr. Şelde bu ýerde öz bolşly köýlüň dördülmegi, bu kunjung ösümlik dünýäsiniň döremegini şertlendirýär. Umuman mehmanhananyň daşky bedek aýratynlyklary, onuň ýanyşgirleriniň ýokary derejede awadanlaşdyrylmagy bu ýerde mehmanlaryň ýaşaýyşy we oňoýly deniz alyş üçin ähli werur mümkinçilikleriň dördülmeginiň gözeňine tutulandygyny anladýar. Mehmanhanada berqarar döwletimize gelýän mehmanlary milli mehmansewerlik däpleri esasyna garşylamak üçin dördülen şertler ýokary halkary ölümlerine dolaýyk gelýär. Aýratyna mehmanhananyň zallary milli bedek aýratynlyklar esasyna injamlaşdyrylypdyr. Bu ýerde milli süngatyň ajaýyp eserleri, halkymyzyň taryhyny, häzirki döwrüne we asyrlaryň dowamyna dördün dünýä nusgulyk gymmatlyklaryny değişli süngat eserleri mehmanhananyň esasy bedek aýratynlyklaryny emele getirýär. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly bugun paýtatymyz Aşgabat dünýäniň owadan we ýaşamak üçin amatly şertler özüni jemleýän şäherleriň biri. Sevit halkara hyzmatdaşlygynyň akrar edilen merkezi kökmünni öz ornuny putulanýar. Bu ýerde hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretärining ýürüýti wekili, Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňüne alyş diplomatiýa boýunça merkezi Aziýa üçin Sevit merkeziniň ýolbaşçy Natalia German bilen söhbetdeş boldy. Natalia German wagt tapyp kabul edilmegi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, milli liderimizi dogluň güni bilen gutlady. Hemde Sevitiň akrar edilen parahatçylyk döreji merkezi kökmünni beýtarap Türkmenistanyň möhüm ornuny nokady. Şeýlede döwlet başlanymy paýtatymyň binagarlyk keşfine görüp goşan arkadagy mehmanhanasynyň açylmagy bilen gutlady. Söhbetdeşligiň dowamyny ýurdumyzyň hemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňüne alyş diplomatiýa boýunça merkezi Aziýa üçin Sevit merkeziniň arasynda hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlary boýunça pikir alşyldy.
Soňra hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistan'a hemişelik utgoşdurjysynyň wezipetini ýerine ýetirji. Birleşen Milletler Guramasynyň şagylar gaznasynyň UNICEF Türkmenistan'a wekilhanasynyň ýolbaşçy Kristina Weigand bilen söhbetdeş boldy. Ýer halkara guramasynyň wekili wagt tapyp kabul edendigi hemde söhbetdeşligiň marşyna ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň esas ugurlaryny ara alyp maslahatlaşmak babatda dördülen mümkinçiligi üçin hoşalyk bildirip Türkmen liderini doglagyny bilen gutdy. Kristina Weigand şeýlede hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow täze arkadagy mehmanhanasynyň açylmagy bilen gutdy. We Birleşen Milletler Guramasynyň şagylar gaznasynyň Türkmenistan'naky wekilhanasynyň ýolbaşçy gazanlan üstünlükler hemde däp bolan gatnaşyklar ösdürmen geljegi bar diýip pikir açdylar. Soňra milli liderimiz hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadygarlyk ýazy ýazdy. Milli liderimiz şeýle deskalaryň keşfini, milli guruluşyň däplerini hemde binagarlyk babatda öňde barjy gazananlar utgoşdurmagyň möhümdigini belledi. Milli öwüşkün şolaryň içki we daşky bedeginiň tapawutly aýratynlyklaryny öwürmeliler. Aýdymçylar we sazanlar, dörejlik toporlary mehriban watanymyzy, milli liderimiziň ýolbaşçylygyny, durmuşa geçirilýän ägirdül özgörtmeleri, täze taryhy ýamyň dörejlik ruhuny we halkymyzyň agdyberlikde, bitewlikde ösüş ýoluny gazanýan ägirdül üstünlüklerini wasp etdiler. Belent ruhy besenen joşgulu tanslar bu ýerde durly ışıklaryň kömegi arkaly guralan özgoşly şekillerden utgoşdy. Elim goşur öwüşkünli ışıklardan döreýän şekiller, häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň sanly ulgamyň kömegi arkaly görkezilýän gözel görnüşler dabara gatnaşyklaryň ruhuny götürip, bayramçylyk çäresiniň ýatdy galjy pursatlara beslenmegini şertlendirdi. Asyrly däwe görä ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly waka münasibetli guralan feýerwerk Aşgabatyň altyn öwüşkünli akşamlarynyň ajaýyp bedegini urly. Olar arkadagy mehmanhanasynyň ýokarsynaky asman giňişligini insan ruhuny ýakymly täsir edýän şekiller döretdi. Bu ýerde uralan dawara münasibetli geçirilen şäherler al ýaşyl ışıklaryň, feýerwerk uçkunlaryň sadyşygynyň döreýän hyýaly şekiller dawaranyň belent ruhy beslenýändigini alamatlanyrdy. Feýerwerk ışıklary bu kunjuň ajaýyp binalarynyň köpe uçkunly şyralarynyň döreýän şökleler bolup utgoşup, türkmen iline uralýan toýlaryň belent dawarlary, täsirli pursatlar beslenýändigini alamatlanyrdy. Asyrlar boý öz dostlugy we mehmansöwürligi bilen tanalyp gelen türkmen halky, asyrlar aşyp gelýän ýaxşy desturlaryny häzirki zaman ýörelgeler bilen utgoşduryp, olary täze taryhy döwrüň ruhuny münasip derejede dowam etdirýär. Munyň öz garaşsyz bitarap ýurdumyzda tutulýan toýlaryň, belen tutumlaryň halkymyzyň insanperwerlik däpleri bilen utgoşýanlygynyň aýdyň beýany urly. 29 iyunny hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ukrainanyň Interbundmontaj guruluşyk assosiasiýasynyň müdiriýetiniň başlygy Vladimir Petrov kabul etdi. Mehman ikişäk duşukda işewur hyzmatdaşlyk meselelerini arap maslahatlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşalyk bildirip, milli liderimizi doglagyny bilen tüýsürekden mutladı. Hemde döwlet başçylygynda bagyt abadançylyk we döwlet işini üstünlükler ardy etdi. Pursatdan peýdalanyp işewur hormat prezidentimizi döwrüp arkadagy mehmanhana toplamynyň açylmagy bilen mutladı. Ýurdumyzda amala aşyrylýan giň gerimli özgörtmeler maksatnamalarynyň netijeli hyzmatdaşlygy üçin giň mümkinçilikler açýanlygyny taýdy. Şeýlede şol gün hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Altkom maliýe senagy toporunyň başlygy Aleksandr Teslenkany kabul etdi. Mehman wagt tapyp kabul edeni üçin hoşalyk bildirip, döwlet başçylygyny doglagyny hemde türkmen paýtagtyny täze arkadagy mehmanhanasynyň açylmagy bilen tüýsürekden mutladı we milli liderimiz Berkcan saglyk hemde üstünlükler täze taryhy ýamyň ägirdül meýilnamalaryny durmuşa geçirmekde ýigsilmez gujur gaýrat ardy etdi. Duşuň dowamyna netijeli hyzmatdaşlyk mundan beýlegim giňeltmek mümkinçilikleri we geljegi ara alyp maslahatlaşyldy. 30 iyunny hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ahal, Balkan, Lewap, Marwa Daşowut welaýatlarynyň häkimleriniň ýurdumyzyň gallaçylarynyň däni öndürmek boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirendikleri barada hasawatlaryny kabul etdi. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzyň gallaçy daýkanlarynyň Watan Habarlaryny 1.400.000 tonadan uğrak gallı hasylyny tapşyryp, şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirendikleri barada hoş habar kabul etdi. Ahal, Balkan, Daşowut, Lewap we Marwa welaýatlarynyň wekilçiligi edýän şagylar gazanlan zähmet ýeňişini, ýurdumyzyň ýeten derejesini we owa hojulukçylaryň üstünlüklerini wasp edýän joşguly goşky setirler bilen çykyş etdiler. Ýurdumyzyň owa senat toplamynyň ähli işgärleriniň adyndan döwlet başçylygymyň gallaçy daýkanlaryň gazanan ägirdül zähmet ýeňişleri bilen utlanly. Milli iqtisadiyetimiziň möhüm puwdugynyň owa hojulugynyň hemme tarap bilen ösürilmegi bilen baglanşykly meseleler ünsberýänligi, owa zähmetkeşleriniň ýaşaýyş we durmuş derejesiniň ýokurlanmagy, olaryň ýokary
derejeli ýaşaýyşy bu öndürjülükli zähmeti uğruna wirur şertlerin dördülýän üçin milli lidermide şuňur hoşallyk sözler aýdyldy. Hormat prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ykdysadyýetimiziň ekli puduklarynyň ýokary depkinleri bilen ösýänligini, garaşsyz watanymyzda belen sepkitleri ýetirilip, gowandyrjy üstünlükleriň gadalýanlygyny belledi. Merdany daýhanlaryň ihlasy zähmeti bilen gallanyň bol hasylynyň geçişdirilendigini, döwlet ammaryna 1.400.000 tonna gowrak hasyl tapşyrylyp, şertnamalaryň borçnamalaryň üstünlükli berja edilendigini aýdyp, döwlet başlarymyz bu üstünlüğün bilelikde gadarlanýandygyny, onuň saçaklarymyzyň rızkyl bereketdigini, halkymyzyň baýlygyny aýratyn belledi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumyna gödäwçilik edýän ornmatary Urad Gelleýewiň bu bolatlaryň häkimleriň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başlarymyz gallaçy daýhanlaryň gadynyň zähmet ýeňişleriniň owa hojalykçylar üçin ul üstünlükdigini belläp, ýetişdirilen hasylyň iň soňky dänesini çen ýygnap almak ugruna wirur tagalaryň edilmeligini belledi. Bu üstünlük yurdumuzy azyk bolçulugynyň üçin edilýänliginiň, sakawatly toprakdan bol hasyl öňýänliginiň, we daýhanlaryň ihlasy zähmetiniň bereket bolçulugyny şertlendirýänliginiň aýdyň netijesi bolup durýar. Yurdumyzyň baby daýhanlarynyň gadynyň zähmet ýeňişleri, häzirki döwürde yurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barýan işler, gally urug bilen bir hatarda gowaçylary we beýleki ekinleri edilýän ýydyň agrotechniki talaplaryna laýyklykda ýola goýulmagy babatda ýerine ýetirilýän işler barada hasawatlar berildi. Hormat prezidentimiz yurdumyzda durly uğurlar boýunça alınıp barýan işler bilen bir hatarda şöhratly pederlerimiziň ruhy mirasyny, türkmen halkynyň ýaxşy desturlaryny dowam edýän ýaş nesilleriň hemme tarapdan bilim terbiyeli, olaryň durly kunär eýeleri bolmagy uğruna wirur tagalaryň edilmeligini ünsçekdi. Hormat prezidentimiz bu barada gurrun dowam edip, ýakynny lewap bolatyny sevtin hemme tarapdan ötüş üçin möhüm ähmiýeti bolan döwrwap diskalaryň gurulyp ulanmaga berilendigini belledi. Şeýlede döwlet başlarymyz ýakynny Balkan we Daşawur bolatlaryny iş taparyny bolup, bu sevitleriň agoý binalarynyň açylyş tabaratyna gatnaşjakdygyny, şeýlede ahal we Mar bolatlaryna guraljak iş taparlaryny, sevitleriň agoý binalaryna guraljak toý dawarlara gatnaşyp, halkymyzyň şadlygyny paýlaşmagyny maksat edilýändigini belledi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň gaşaň agoý binalarynyň mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak, onuň çägini ösüp gelýän ýaş nesilleriň wekillerini okuyup başarlyklaryny açyp görkezmeklerini üpçün edýän wirur mümkinçilikleriň dördülmegini ünsçekdi. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň owa hojalygyny kuwatly technikalar netijeli peýdalanmalylar. Paxtadan, buğdoýdan, gök bakçy ekinlerinden, meýweçilikden bol hasyl ösdirilip ýeşitirilmelidir diýip döwlet başlarymyz sözünde dowam etdi. Saçaklarymyzyň bolçulugy halkymyzyň rızkyl bereketiniň nişany bolup, ýurdumyzda asylly işleriň dawarlanýanlygyny, ýaýbynlandyrylan giň meşhur özgörtmeleriň oňy netije berýänligini alamatlanýar. 1 iyulda Türkmenistan prezidenti yurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerda başlady. Goşun generali Watan Habarlary döwlet hukuklyk keňeşiniň giňişleýän mejlisini geçirdi. Onuň gün tertibine harby hukuk gorajylaryň şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetiren işleriniň netijeleri, hemde bu edalaryň ýakyn geljek üçin esasy wezipeler bilen baglanşykly meseleler ýerdildi. Milli liderimiz mejlisi açyp, goranmak ministri Gunnogdyýewa söz berdi. Ol ýolbaşçylyk edýän jyzymlarynyň ýylyň başyndan bäri ýerine ýetiren işler bardy hasawat berdi. Şeýle ýazgy şagyr şäheresiniň netijeleri bardy hasawat berildi. Hormat prezidentimiz goşunlaryň ähli kysymlaryny döwrwap technikalar bilen üpçün etmeň, diňe goran şikayetine eýe bolan harby doktrinanyň esasy ugur bolup durýanlygyny aýtdy. Soňra içeri işler ministri Şakyýew ministrligiň 2021-nji ýylyň 6 aýyny ýerine ýetiren işleriniň netijeleri bardy hasawat berdi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerda başlady, degişli permany gol çekip, Şakyýewi başga işe geçmek sebäpli içeri işler ministri wezipesinden boşatdy. Milli liderimiz içeri işler ministri wezipesini Hojon ýadyp bellep, onu içeri işler ministriniň ornmasary wezipesinden boşatdy. Hemde oňa polisiýanyň polkovnigi ýürüýti adyny takdy. Hormat prezidentimiz mejlisi dowam edip, içeri işler ministrliginiň edaralarının işine häzirki zamançyň içeri işlerini işçiň urnaşdyrmagyň wajypdygyny atdy. Milli liderimiz bu orada görülýän şäherleriň toplumyň häsiýeti eýe bolmalygyny atdy. Soňra baş prokuror Attaýew hereket edýän kadrlaşdyrjy hukuknamalarynyň berk berja edilmegini gödäwçilik etmek maksady bilen hasawat döwründe görülen şäherler hemde hormat prezidentimiziň tawşyry boýunça amalaşyrylan barlyklaryň netijeleri bardy hasawat berdi. Döwlet başlarymyz kanunlygy we tertip düzgünü putulandyrmagyň, garaşsyz döwletde raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramagyň bu edaranyň möhüm borçlarynyň birdigini belledi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Ustan Epetow, kadiýet ulgamyny kämilleşdirmek boýunça ýanwar-iýun aýlaryna
ýardymlaryny amala aşyrylan işler hemde döwlet başlanmadyň beren tapşyrıklaryny ýerine ýetirmek boýunça görülen şäherler bardy, hasabat berdi. Milli liderimiz bu döwrüň işgärleriniň üstüne ýüklenen wezipeleriň ören jogapkärligini bellädi. Milli Howpsuzlyk ministri Annaev mukaddes döwlet garaşçylygynyň gadananlarynyň ygtybarly gorulmagyny üçin etmek boýunça 2021-nji ýylyň ýanwar-iýun aýyna amala aşyrylan işler bardy, hasabat berdi. Milli liderimiz işgärleriň hünär derejesini ýetgiderli ýokurundyrmaň, gulluk borçlarynyň ýerine ýetirilmegini öňde barjy tehnologiýalar işiň urunuşdyrmaň wajypdygyny belläp, birnäçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk institutynyň işini kämilleşdirmek hakynda karary gol çekdi. Soňra döwlet şirket gullugynyň başlygy Nuriyev ýolbaşçylyk edýän düzümlerini şu ýylyň birinji ýarymynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri bardy, hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz döwlet şirketiniň goňşy ýurtlaryň ählisi bilen hemişe dostlyk şirketi bolmalygyny bellädi. Meclisiň dowamyna döwlet başlanymy Türkmenistanyň şirket institutynyň meselleri hakynda karary gol çekip, bu resmi namanyň düzgünleriniň ýerine ýetirilişini berk gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Soňra Adalet ministri Muhammedow şu ýylyň birinji ýarymynda milli kanunçylyk bünýadyny mundan beýlägem hemme taraplan puturlandyrmak boýunça ýerine ýetirilen işler bardy, hasabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen ferkirde başdy. Kanun çykarjylyk babatda dünýä tejribesini öwrenmek wajypdygyny ýetdi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Huda Kuliyev ýolbaşçylyk edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri bardy, hasabat berdi. Döwlet başlanmaly gullugyň edarlaryna dünýä tejribesinde giňden ulanýan utkoşukly maglumat ulgamlaryny ornaşdyrmagy dowam etmek wajypdygyny aýtdy we anyk tapşyryklar berdi. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Öwedow edaranyň işiniň netijeligini öpçün etmek maksat bilen ýylyň başyndan bäri durmuşa geçirilen işler bardy, hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz migrasiýa hyzmatlaryny köýdürlemek işini döwrwap maglumat tehnologiýalaryny ornaşdyrmaň, hasabyna howpsuzlyk öpçün etmeň derejesini ýokurlandyrmagy wajyp wezipeleriň hataryna kesgitdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedow kanunçylyga laýyklykda döwlet eýçiligini netijeli ulanmagy gözegçilik etmek boýunça 6 aýyň dowamyna ýerine ýetirilen işler bardy, hasabat berdi. Vice-premier ýokary gözegçilik edarasynyň ýolbaşçy, hormatly prezidentimiň ozal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi bardy aýdyp, sanly ulgamy ornaşdyrmak maksat bilen görülýän şäherler bardy, habar berdi. Vice-premier ýokary gözegçilik edarasynyň ýolbaşçy, Watanymyzyň mukaddes garaşçylygynyň 30 ýyllygyna gabatlanyp, ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän destgalaryň gurulşyk meýdançylarynyň işleriň ýagdaýyna geçirilen seljermeleriň netijeleri bardy, hasabat berdi. Milli liderimiz Türkmenistany dünýäniň senagy taýdan ösen döwletleriniň derejesine çykarmaň häzirki döwürde döwleti ösdürmeň strategiýasynyň esasy urlarynyň birdigini atap, kabul edilen maksatnamalaryň hemde iri taslamaryň durmuşa geçirmeginiň munyň aýdyn suwutnamasyny bellädi. Hormatly prezidentimiz meýilleşdirilen işleriň belirlenen möhletlerde ýerine ýetirilmegine berk gözegçilik etmeň zerurdygyny aýdyp, birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Ähli ulgamlary sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylyşynyň barşyna ýetgiderli seljerme bermek babatda degişli görkezmeler berildi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, döwlet howpsuzlyk geňişiniň sekretary Amanow 2021-nji ýylyň 1-nji ýarymynda ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen ferkerde başlygynyň başyna başlan giň ýerimli harby özgörtmeler öňülerletmek, milli goşunyň gorunç ukybyny pulturlandyrmak maksady bilen görülen şäherler bardy, hasabat berdi. Harby hukuk goraýjylarynyň şahsy düzüminiň söwürçüň we kunýar taýýarlygyny ýokurlandyrmak, harby gullukçylaryň durmuş meselelerini çözmek boýunça görülýän şäherler hasabatyň esasy meseleläriniň biri boldy. Döwlet başlanymy diňe gorunç şäherletine ýa bolan harby syýasy strategiýanyň garaşdyk kemişlik beýtarap Türkmenistanyň ýaklumy howpsuzlygy we parahatçylygy berk ıgrarlygynyň hemde ýurdumyzyň özüniň bekbitlerini gorumak babatda aýgytly çykyş edýändiginiň aýdyn suwutnamasyny bellädi. Hormatly prezidentimiz harby hukuk goraýjylarynyň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezipelerini çekip, düzümleriň ählisiniň göz tutulan işleri taýyk ýerine ýetirmegini berk gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlanymy döwletimiziň insanperwerlik hemde parahatçylyk söýjülik ölgülerini laýyklykda alınıp barylýan harby doktrinanyň esasyny mundan beýlägem harby hukuk goraýjylarynyň maddi enjamlaryň bünýadyny puturlandyrjakdygyny, harby gullukçylaryň gullugy we olaryň maşgal agdalarynyň ýaşaýyş durmuşy üçin münasip şertler döretmek bardy. Alada çekdigini bellädi.
Soňra Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýän mejlisi, Milli Geňeşiň mejlisiniň we halk maslahatynyň ýolbaşçylarynyň, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlarynyň, welaýatlar hemde Aşgabat şäheriniň häkimleriniň, siýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna dowam etdi. Mejlisiň gün tertibine ýurdumyzda jemgyýetçilik hukuk tertibini ýokary derejede berje edip, asuda we bagtyar durmuş üçin etmäge, adamyň ömrüni we saglygyny goramaga degişli ören wajyp meseleler ýerdildi. Hormatly prezidentimiz esas kanunumuz bolan konstitusiýamyzda bellenşýäli Türkmenistana jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýilip ikrar edilen döwletimizde adamyň ömrüni we saglygyny goramak, asuda we bagtyar durmuşda ýaşamagyny üçin etmek boýunça döwlet siýasatynyň ýezgiderli durmuşy geçirilýändigini nykdy. Raýatlarymyzyň abadan we bagtyar durmuşda ýaşamak üçin asuda jemgyýeti döretmek hemde jemgyýetçilik hukuk tertibini ýokary derejede üçin etmek boýunça uly işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda abadan we rahat durmuş üçin etmek, jinayetçiliklaryň öňüni almak maksady bilen tutuş jemgyýetiň taglalarynyň wajypdygyna mejlise gatnaşjylaryň üntini çekdi. Bu ýagdaýlaryň sebäplerini içgin seljerip, olaryň wagtyny öňüne almak üçin sadaşykly işler geçirmek zerurdur diýip milli liderimiz aýtdy. We biziň esasy maksadymyzyň ýezgiderli ösýän we kemilleşýän asuda jemgyýeti kemale getirmekden ibaratdygyny bellädi. Hukuk goraýjylar edilen etmiş üçin diňe çäre görýän ýa-da jeza berýän idara bolmalylar. Bu düzümler durmuşda ýalňyşan adamlary dogry ýoly gönükdirmäge, terbiýelemäge we jemgyýete gaýtaryp getirmäge işçen gatnaşmalylar diýip döwlet başlarymyz nykdy. Hemde harwy we hukuk goraýjylary bu uğurda öň hatarda bolmagy, öz işlerini mundan beýlegem hasam güýçlendirmegi tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanowa söz berdi. Ol garalyan mesele boýunça ýurdumyzdaky işleriň ýagdaýy hemde harwy hukuk goraýjylaryň öňünde durýan wazipeleri üstünlükli çözmek maksady bilen görülýän şäherler bardy hasabat berdi. Döwlet başlarymyz dürli hukuk bozulmalaryň öňüni almak maksady bilen harwy hukuk goraýjylar tarapyndan geçirilýän öňlaş işleriniň talabalaýyk gelmeýänligi bilen magly birnäçe anyk misallar getirdi. Şunuň bilen maglykda milli liderimiz häkimlikleriň, geňeşleriň, jemgyýetçilik birleşikleriniň we beýleki guramalaryň ýylatyň arasynda degişli terbiýeçilik çäherlerini işçen gatnaşmagynyň wajypdygyny ünsçekdi. Döwlet başlarymyz ýol hereketiniň kadrlarynyň berje edilmegini üçin etmek meselesini ünsçekip birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiziň belleşýäli ýurdumyzyň içeri işler idaralary hukuk tertibini üçin etmek üçin jemgyýetçilik pikirini içgin öwrenip, kriminalistik barlalary güýçlendirmäge hemde bu uğurdaky seljeriş işlerini aýratyn üns bermeliler. Soňra döwlet başlarymyz prokuratura idaralarynyň işiniň ileri tutulýan uğurlaryny ünsçekdi. Hormatly prezidentimiz hukuk goraýjy, saglyk goraýyş, bilim idaralarynyň, häkimlikleriň we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri bilen birlikde ýylat arasynda jinayetçiliге garşy geçirilýän wagt nesihat, düşündiriş işlerini hasam güýçlendirmegi tapşyrdy. Mejlisiň dowamynda hormatly prezidentimiz jinayetçiligiň öňüni almakda kadiýet idaralarynyň üstüne de uly wezipeleriň düşýänligini bellep, bu düzümiň işini talabalaýyk guramyň ähmiýetini ünsçekdi. Şunun bilen maglykda anyk tapşyryklar berildi. Hormatly prezidentimiz hukuk bozulmalaryň öňüni almak üçin kanunçylygy kemilleşdirmäge işçen gatnaşmagy tapşyrdy. Şerde ýylatyň hukuk taýdan sowadyny artdyrmak, her bir raýatyň hukuklaryny we borçlaryny düýpli düşünmegini gazanmak üçin wagt nesihat, düşündiriş işlerini ýezgiderli geçirip durmak babatda görkezmeler berildi. Döwlet başlarymyz Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň öňüne durýan gaýry goýulmasy wezipelerini çekip degişli tapşyryklar berdi. Milli liderimiz içerki migrasiýa meseleleri bardy durup geçdi. Şunuň bilen maglykda döwlet migrasiýa gullugynyň işini döwrüň talaplaryna laýyklykda alyp barmagy wajypdygy bellenildi. Milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedow mejlisi dowam edip, Goranmak ministri Günnogdyýewa, döwlet şerket gullugynyň başlygy Nuryýewa hemde döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaýkulyýewa birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Öz ýolbaşçylyk edýän idaralaryny şahsy düdümüň arasynda alınıp barylýan terbiýeçilik, durmuş hukuk işlerini hasam güýçlendirmek, hukuk bozulmalaryny öňüne almak üçin harby düzgün nizam baradaky ýagdaý ýezgiderli seljerip durmak we onuň berje edilmegini üçin etmek gaýry goýulmasy wezipeleriň hataryny görkezildi. Hormatly prezidentimiz hukuk bozulmalaryna garşy terbiýeçilik ähmiýetli wagt nesihat, düşündiriş işlerini geçirmekde bilim idaralarynyň, kärdeşer arkaçyklarynyň, wenanlar birleşiginiň, ýaşlar guramasynyň, milli geňeşiň mejlisiniň we halk maslahatynyň kamsiýetleriniň ornuny belledi. Şunuň bilen maglykda olaryň ýaşlary ilmli bilimli
bilimli, giň dünýä garaýşly, watançy, zäkmesör, akylly başly edip ýetişdirmek boýunça alınıp barlayan şäherlere işen gatnaşmagyna üns çekildi. Hormat prezidentimiz häkimlikler, geňeşler, yerlerdäki hukuk goraýjy, bilim, saglyk uğraş idaralary, jemgyýetçilik birleşikleri tarapyndan düzgün bozulmalaryň öňüni almak boýunça işleriň geçirilmeginiň wajypdygyna meclise gatnaşyklaryň ünsini çekdi. Hormat prezidentimiz bu meseleleň aýratyn gödegçilikde saklanjakdygyny belläp, ýokarda ketgitlerin wezipeleriň ählisiniň üstünlükli çözüljekdigini ynam bildirdi. 2 iyulda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulga markaly nowatdaky meclisini geçirdi. Onu döwlet turmuşyna degişli wajyp meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle käbir resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryny araly. Hökümetiň sanly ulga markaly geçirilýän meclisinde gün tertibindäki meseleler boýunça hasawatlar berildi. Watanymyzyň gülläp etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş turmuş şertleriniň mundan beýlegem gowlandyrylmagy bilen baglanşykly işler hasawatlaryň esasyny düzdi. Hormat prezidentimizin ýol başçylygyny amala aşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadiyetimiziň durnukly ötüşiniň üpçüni dilýänligi, hemde halkymyzyň ýaşaýyş turmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenli. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitdenen işleriň dol ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli uğurlardaky ötüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sağlaşyk ýokary netijeler üpçünidir diýip hormat prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň tarabyna laýyklykda işlenmegi ötüşi ykdysadiyetimizi öňe gidişli gadarmagy mümkinçilik berýär. Şunukda nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmelidir. Mälim bolşýaly edip watanymyzyň gülläp etmegi we halkymyzyň awadançylygy barda kalady. Giň meşhurly oňyň özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlarymyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Şol özgörtmeleriň üstünlükli durmuşy geçirmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gadandy. Hemde geljege ynamly garaýar. Türkmenistanyň daşary siýasaty odalky ýaly giň yerimli hyzmatdaşlyk etmäge gönükdirlendir. Ýurdumyzyň ykdysadiyetiniň ötüşüne gadarlanan depkin durnukly saklanýar. Döwlet başlarymyz öňdäki bayramçylyk çäherlerini taýýarlyk görmek meselelerini üns çekip, olary ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Meclisde döwlet turmuşyna degişli başga-da bir näçe meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Şeýle andy güni hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň milli geňeşiniň meclisiniň başlygynyň, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň bir näçe ornmatarlarynyň, käbir ministrlikleriň we puduklaryň düzümleriniň ýol başlaryna gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny Balkan welaýatyna boljak iş tapary, onuň dowamyny bu ýerde guraljak ýeri meşhurly halkara şäherlerini taýýarlyk, ýurdumyzyň ulug üstünçyr geçirgeleriniň işini kämilleşdirmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hormat prezidentimiz geljek hepden maşynyny Balkan welaýatyna boljak iş taparyny Sewitiň ulug logistika ulgamyna degişli düzümini alınıp barlayan işler bilen tanışjakdygyny, bu ýerde Merkezi Aziýa döwletleriniň maşdonlarynyň samitini görülýän taýýarlyk işleriniň ähmiýetini belledi. Şeýle Balkan welaýatyna başga-da halkara derejesindäki bir näçe duşuklar meýilleşdirildi. Munyň özi siýasy gatnaşyklaryň taryhyny täze tapgyra emele getirer. Munyň özi ýurdumyzyň dünýäniň gyzyklanma berýän döwletleri bilen özara bähwitli, birek hormat goýmak esasyna ýol goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösürilmegine wajypdyr. Türkmenistan hoşniýetli goňşulyk, parakaçylyk söýjülük esatlaryna daýanýan sevtary gatnaşyklaryň netijeli kätete eýe bolmagyny esasy ugur edinýär. Bu bolsa Merkezi Aziýa tewitini işçiň hyzmatdaşlygyň ösürilmegine giň ýol açýar. Şol bir wagtyň özünde ilatyň arasynda aýratynym sagaldyş din jarş merkezlerini, şifaxanalarda degişli düzümleriň işlerini kämilleşdirmek meseleri gaýry goýulmasyz wezipeleriň hataryna keskitlenildi. Türkmenistanyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllygyna taýýarlyk görülýän günlerde bu ugurda alınıp barlayan işler döwrüň tarabyna laýyk gelmeliler we halkymyzyň ruhunyň belendi götürilmegini şertlendirmeliler diýip döwlet başlarymyz belledi. Hemde degişli ýol başçylary bu wagtda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz garaşdyrdy. Baky tarap watanymyzda adamyň ömrüni we saglygyny goramak, ähli ilatyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşamagyny üpçün etmek meselelerini döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birdigini nazar alyp, ýurdumyzda bu ugurda ähli zerur taýlalaryň ediljekdigini belledi. Hepden möhüm wakalary hormat prezidentimiziň ýurt bähwitli özgörtmeleriniň rowaşanýanlygyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokary depkinlerde ösýänligini aşkar etdi. Beýik ösüşleri röwşanyň geljegini nazarlaýan edil watanymyzda gahrmanlar hyzamydan döredip berýän giň mümkinçilikler esasynda halkymyzyň milli medeni mirasyny, däpde suwlaryny, el hünärlerini öwrenmäge giň ýol açyldy. Häzirki wagtda Mar welaýatyna da halkymyzyň günlük turmuşyny ulanýan milli gymmatlyklary açyp görkezmek, döwrüwa prewuşda janlanyrmak hem geljekki nesillemede miras galdyrma uğruna asylly işleri durmuşa geçirilýär.
Zenanlaryň çeper ellerinin ýürek joşgunynyň dören milli el işleri, ajaýyp nagşlanan ýakalar, gül tahyalary milli gymmatlyklarymyzy şöhratly taryhymyzda öçmejek ýyzgallaryp, biziň şu günlerimizde çenli sarpylanyp gelenler. Asyrlaryň kämillik synygynyň geçen türkmen durmuşynyň aýrylmaz hemrasy bolan günlük durmuşymyzda giňden peýdalanýan ajaýyp nagşlar sananan ýakalary, tahyalary, türkmen gelin gyzlary uly ussatlyk bilen ýerine ýetirip gelýärler. Häzirki wagtda sünnälemek kemi galmadyk bu milli el işleri taýýarlamakda da Mary welaýatynyň Murgaýy etrabynyň medeniýet bölüminiň zähmetseýör bagtyar zenanlary ahlasy zähmet çekip öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Çeper ele zenanlar el işleriniň durly görnüşlerini şeýle-de keşde çekmek, gaýma gaýamak, alaja örmek ýaly el işlerini ussatlyk bilen ýerine ýetirip, ösüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde. Eni mamalarymyzdan galan ýol ýöreleri ösdürmekde asylly işler durmuşa geçirýärler. Eni mamalarymyz özleriniň zekin döredijiliginden, ukyp başarnyklarynyň döreden el işleri bilen özüni we öýüni bir kemsiz bedäpdirler. Eli hünärli, zekin döredijilikli zenanlar bu arzuly hünäri höwes bilen ýerine ýetirip, el işlerini döwrüp biçip dikmekde. Täze nusgolary halka ýetirmekde tutanýarly işler durmuşa geçirýärler. Häzirki wagtda zenanlaryň zekin döredijiligi we ukyp başarnyklarynyň döreden dürli ölçegli el işleri giňden peýdalanylýar. Bugünkü günde sarpasy belentden tutulýan bagtyar zenanlar halkymyzyň baý geçmiş taryhyny öçmejek ýyzgallaryň milli gymmatlyklarymyza hemme taraplaryň öwrenip, dünýä ýüzüne dawaranyrmakda. Döwlet ähmiýetli işleri durmuşa ornaşdyrýan gahrman arkadamyza alkyşly sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne güneşli diýarymyzda azyk bolçulugyny öğretmek, elatymyzda türkmeniň bereketli topragyny ösdürilip ýeşdirilen bakçy önümler bilen bol elini üpşetmek bagatda köp işleri durmuşa geçirilýär. Ahir welaýatynyň bakçy şikärleşlerimi geçen ýerde bolşaýaly Türkmenistan parahatçylygyň wanaşmagyny Watan ýylynda türkmeniň şirin şeker datly gawunyň bol hasylyny kemar getirdiler. Halkymyzyň arasy rysgalynyň egsilmez çeşmesi bolan owdunlyk hemem tagamlylygy bilen dünýäde deňsil taýsy gawunyň ýüzlerçe görnüşleri ösdürip ýeşdirilýär. Berqarar döwletimiň bagtyarlygyny hormat prezidentiň taýlaty bilen bakçy önümlerini öňürýän daýhanyň rahmetine uly sarp goýulýar. Bagtyar zamanamyzda halkymyzyň milli gymmatlygy, bekişin ymmatlarynyň biri bolan türkmen gawuny bolan islegi barha artýar. Şundan uranyp soňky ýyllarda ahly welaýatynda owy hujrunyň bagçyçylyk pudugyny ösürmäge, oňy ekin meýdanlaryny giňeltmäge uly ünserliýär. Şoň netijesinde ahly welaýatynyň ustady bagçyçy bagdaýhanlary şuýlamy ekin meýdanlaryny gawunyň ödürli görnüşlerini ekdiler hemem agresiyanyň tarapyna laýykda ýedegini ýetirip olaň bol hasylyny kemar getirdiler. Häzirki wagtda ekin meýdanlaryna tebigaty gözel gelişik bir oturan aňartyny därsini göz ýetmedi. Göýük biýarlarda kimsiz bişip saralan gawunlaryň ajaýyp görnüşi welaýatyň bagçyçy daýhanlarynyň gujur gaýraty ýoluny ahlasy zähmetleriniň bu ýylda kimsiz ýerine düşükdiginiň gowandyrjy şaýatnamasy bolýar. Ma'lum bolşaýaly bekişli gawunlarymyzyň gadymy mekanlaryň türkmen topragyna ýetişdirilen gawunlary özleriniň ýakymly ýygy tagamy, has süýjüligi hemem owdan görnüşi bilen giňden meşhurdur. Bu ýerde biten gawunlary özleriniň diňe bir owdan görnüşi ýa-da datly tagamy bilen tapawdyrman, eýsem oly insan sağlygy üçin möhüm ähmiýet eder. Diyarımızda ulan tölenýän toýdur bayramlary özleriniň münasip zähmet sowgatlar bilen barýan, ahally bagçyçylaryny ýetişdiren ajaýyp ýygy bilen hemmeleri özüne belli eden şirin şeker gawunlary, şu günleri ak bazarlarymyzyň ýaraşygy, elatymyzyň bereketli taşagynyň bedegi bolýar. Hormatly şerhäder ortaga peşimizde hepden dowamyna garaşylýan Habarda ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edediýärler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň aralyk dowru dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňine bolsa iýul aýynyň 5-inden iýul aýynyň 11-ine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanşy bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çäni gün ortagyna tardan ysy hawa akylynyň aralaşmagy netijesinde hawanyň gece temperaturalarynyň ýokary derejede bolmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň barkyny welaýatyny atken burutly, hepden ikinji ýarymyny ütkap duran burutly hawa bolup, günogordan demerat günatary ugruny ötýän tilik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal oňsmagyny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 21-26 gradusdan 33 gradusga çenli mayıl, gündüzlerini 41-46 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 36-41 gradus ysy bolmagyna garaşylýar.
Diyarımızın ahal welaýatyna azkym rutly, hepden ikinji yarymyny ütkap duran rutly howa bolup, günogordan demirat günatara ornut gödýän tilig sekundda 6-10 ýerden 10 ýer 16 metr etýän şemal oňsy hemde howaň temperaturasynyň geceleri 23-28 gradusan 30 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 33-38 gradusan 46 gradusga çenli ıssy bolmagyny araşylýar. Yurdumyzyň mary welaýatyna az bulutly, hepden ahyryny ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günogordan tilig sekundda 7-12den 10-15 metr etýän şemal oňsy hemde howaň temperaturasynyň geceleri 22-20 gradusan 30 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 36-41 gradusan 46 gradusga çenli ıssy bolmagyny araşylýar. Diyarymyzyň Lewap welaýatyna az bulutly, hepden ahyryny ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günogordan tilig sekundda 8-13den 12-17 metr etýän şemal oňsy hemde howaň temperaturasynyň geceleri 22-20 gradusan 30 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 36-41 gradusan 46 gradusga çenli ıssy bolmagyny araşylýar. Yurdumyzyň daşary welaýatyna azkym rutly, hepden başynda we ikinji yarymyny ütkap duran bulutly howa bolup, demirat günogordan tilig sekundda 7-12den 10-15 metr etýän şemal oňsy hemde howaň temperaturasynyň geceleri 20-26 gradusan 30 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 32-37 gradusan 46 gradusga çenli ıssy bolmagyny araşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda azkym rutly, hepden ikinji yarymyny ütkap duran bulutly howa bolup, günogordan demirat günatara ornut gödýän tilig sekundda 8-10-dan 10 ýer 13 metr etýän şemal oňsy hemde howaň temperaturasynyň geceleri 20-20 gradusan 30 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 36-38 gradusan 46 gradusga çenli ıssy bolmagyny araşylýar. Hormatly ýerleşler, yurdumyz boýunça iýul aýynyň 5-ni magnit hadisasynyň durluk ýagdaýda bolmagyny araşylýar. Mähriban adamlar, siz iýul aýynyň 5-inden iýul aýynyň 11-ne çenli hepden dowamyny yurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyny araşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz pasynyň dowam edýän günlerinde howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş oklasynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynda sagat 10-den 17-çe güýçli bolýar. Hemem günüň gyzgyn howry sagat 20-çe dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tozun bölejikleriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şoň bilen baglykda howanyň oňaýsız täsirleriniň öňüne almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de Tomuz pasyny günüň ýetiş oklasyndan goranmagy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, şulary berk-berjaý etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň Watan Habarlary başyny jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe aty Watan Turkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esine. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ededileşer.